sen başlyk adam. Şu günün özüne işden gelýänçä, başlyklaryň boýunbagynyň nähilleňelýäni öwrenip goýar. Bäh, boyun bagdyr da. O näme adamyň derejesini ölçeýär. Onu töwelime birinji synpyň okuwçylaryň dakyny ýaşuwat. Bä, sen akyllydyň. Taňa da birinji sınıf okuwçylaryň kyýaly boýunbagy alaýaly. Sana da zat diýerlik ýok. Yok, man bir zat tapýaňdy. Vefa! Fa! Han bärik gelksene. Salam Resul. Salam Suray. Täze satylan mebeller barada habarnama ýazykdym welin. Başlyk täzelenýämiş. Kime näme diýip ýazsam bolarka? Başlyk dol kabul etýänçä wagtlaryny ýerine ýetirji diýip ýaday. Wagtlaryny niýseňizläň? Men wezipem wagtlaryny asla gynanmak. Ýöne ýüregime giren adam baky bolmasa şoňa gynanarym. Düşünmedim. Wepa! Näme olmagy mümkin-ki? O wara nahary. Palo. Bolmady. O wara gaýry, selbi. Bolmady da. He. Täzelikmi? Täzel gaýsam geň görmersiňmi? İçi gara kalmış. Bilýärdim aş telefonun näme adyny. Ýazşam bar zatlam öçüpdir. Şunyň özüne ussag görkezmesem bolmaz. Kakam öýürjek diýse-de, esen pesemle bilen gezip ýörüp durun. Ýöne ýere öýlenmelken. Sebäbi ýanynda sen ýaly gelinim bolsa, bularda ulama ýerek geçýär ekenim. Tagaman bar. Sag ol. Ýoksa da men ýokkam ýüregiň ýanelýär. Gysya. Ýöne henidem Cemaljan. Dadyma ýetişäýär. Telefonum. Belki öýünnäkiler ruhsat berse bugünem bize ýatar. Bolýa, torak görür. Bolýa, sag Sag ol. ol. Why? Cemaljanyň öýdemi? Gel Salam gel. Cerenence. Gel Cemaljan. Gel bala. Gel Cemal. Bolýa, men gitdim. Sag ol anna. Cerenence. Men sizde kalamla malıptır da alayın şolary. Bolýa, häzir getirip berýär.
Bakar, gowmya daýlan. Hawa, gowy. Täze başlamaz gelýär, habaryň bardyr. Şoň üçin bar täze döredön koýnaklarymyzy ortağa çykaryň, asystyryp Böyle. goýalyn, görsin. Birim dünkü toýa taýýarlap goýan koýnaklarymız bar-a. Hawa. Şolardan ýene de alsansyn sargyd etdiler. Diýmek müşterilerimize ýarady. Şeýlelikde dowam edeli bolýar. Bolýar, elbetde dowam ederiz. Salam. Salam. Başlık nemelay? O ön nemede ol. Nemede ol, bara ol. Näme diýjek bolýaňa? Arkaýyn aýtsana. Ön kuaslıklara uloğun iyirin oturuyordu diyecek bolyanla. Oňarda bula. Aýalym ýalak bolup, ulogyň öňü näme, izi näme? Bu arada ilen çykmaýyn. Gayrat edin başlık. Näetdi? Öňüň rahatlyk tapdymy? Hava başlık. Sür onno. Yer onunla. Aşır. Kimi? Neme? Nire? Yok, hiç kim içeri aşırma. Le adı saydım la o. On vesilleri başlığı öynen iyise, iyisten başka yeri asırıp görüyorum sen asırlığım yadından çık ya. Ya alay, burada atır tak yan aytenim. Dinle. Başlığı getirdin mi? Getirdim. Ne eladım eken? Neme korkuyan mı? Yok kol, korkamakla yeri soraydım. Ne eladım? Kovuyu gülüyor oğlum. Başlık. Ulan iyirin oturay diyen o iyirin oturuyor. Öngün oturay diyen o öngün oturuyor. Gül yani. Oy ne diyen vay? Oy ne demek kov? Yaş olur mu? Ayyo 2 saat vardır. 2 saat. Hı. Salamu aleykum başlyk. Wa aleykumussalam. Gel. Gelip oturmayın. Bir salamlaşaýyn edim. Men şu idareň başlygynyň orunmasary. Tuweleme. Gel geç. Yok, geçip oturmayın. Sağ olun başlyk, biýmeda etmeyin. Bimada eden oňa. Gel geçsene. Yok, siz arkaýyn oturun. Salam aleyküm baş. Wa aleykumussalam. Gel. Gel oturmayın. Salamlaşaýyn edim. Men bärde siziň eliňizde satyjy bolup işleýän. Ha, tuweleme. Gato. Boruny başlyk. Siz oturuverin, biýmeda etmeyin. Bimada ýognym. Gel geçsene. Yok, sağ ol başlyk. Sağ ol.
Ine şu görýän telefonun, edil şu kompýuteryň kiçeldilen görnüşi. Bul internet üçinem, ara gatnaşyk üçinem gata amatly. Han beriňan men muny göreyim. Çydamlyk kepiligi näçe bar? Çydamlyk kepiligi 1 ay. Ýa-wai, o ne beýle aday be? O çykarýan kompaniýaň özi çydamlyk kepilligini 1 ay berýärdi. Abyrdan elimden gaçyrdım, döwdüm da. Onda näme? Hey, inim, o döwülen göwnüňi bizde täzeläp bermek üçin mümkinçiligimiz de ýok. Ýöne göwün özünden geçen bolsa, onu oňa kanat takyp asmany uçurajak sözlüğümüz de bar. Balana beriň maga. Baş üstüne. Sağ olun. Salamu aleykum Mustafa. Wa aleykumesselam. Armanda. Var ol. Näme hyzmat? Inim, telefonun täze ýalakly. Näme kemçiligi barmy? Mustafa, şu köp beçe düşen SMS-lerim öz-özünden pozulýar. Şonu bir barlap bersen. Ha, goraýar onu. Han için barlak göreli. Utay arası. Bulum gowy. Aha, winim. Sen bu telefonunda hiç kemçilik yok ýaly ho. Beh. Ýöne biri oýnap içindäki SMS-ler pozýan bolaýmasyn? Ýogam, bu telefon şeýle bir parollaşdyrylan bolýan, men gözüm görmese açylan o. Men ýüzümden geçip bilen ok diýsene. Şeýle bolaýmasa. Alnym. Telefonunda hiç kemçilik yok. Elimde gaýdym ka. Ay şonýaly bir zatdyrly. Bolýa. Haqqy näçe bolar? Hey, inim. Özüňe degişen oglan ekeniň. Sen bulaýdyanyň ilmedik somsaň puluny tölänýär bolýar. Ine bir gün telefonuň ýadyňdan çykaryp, ýyzgyjy uýuňa goýarsyň. Ana şonu üstüne oturup ekrany döwüp, üstüne tan edibermeledik getireňde. Men şonu düzedip çık narhyny alaýarym. Bolýarmy? Sağ olun. Sağ olun. Sağaman var. Günüňiz haýyrly bolsun. Dünýäniň owadan gyýdy bolmagda laşger telewizyon. Näme? Şey diýeniň bilen radylaşar näýdiňmi? Sen radylaşma. Ol men öz şahsy pikirim. Öz pikiriňde garsaň, pikiriň bilen radylaşan tapar. Mene taýýar däl. Selvi. Sana taýýar olmak gerek gel. Ol hemmen gözüne dürtülüp duran zada. Be, betesseninni, aýdybam jaňa daýmamaň. Dur, bu näme etdiň? Nahada. Selamun aleyküm aş. Wa aleyküm. Nime ol... Salamlaşaýyp gelensiňde. Hawa. Nime men Wezipeňiz hasapçı. girmersiň aýnym. Yo men miyime da etmeyin. Bolýa. Alo. Sağdan ýöre bölüm aşyklaryň hemmesini men ýanyma ýygnaý. Bolýa. Belki başka birini halap senden göwün üzýän bolaýmasyn dost. Aýyo, edil beýle däldirler. A sen nerden bilýän? A sen nerden bilýän? Men şu wakalardan çaklap aýdýanyna saňa seredip. Edil şonu. Bir wapalyk diýip çaklamanda da başga zat diýip çaklap bolara. Yo dost, bagışla. Göwüňe degenderini öýtmedim. Men bir wapalyk edýär diýip aýtjak bolamak. Meselem, bir görmeýi oglan Selviňi gowy Selvem näme? Saňa garaňda okakda bir açyk köprak pikir edýändir. Şonu aýtjak boldum dost. Göwüňe degijek bolmadym. Bäh, ýene bolmady. Artık tur. Geçen ayın hasaplarında inlik ýöne. Boş. Baş gel. Oturaýyň. Bölüm jogapkarlygyň hemmesi berdemi? Hawa başlyk hemmes ýerine. Onda başlaýas. Wepa, sen ýene ýalňyş düşündiň.
Men bir opalyk hakda umuman hiç sada aýtjak bolamam. Ýöne meselem senden görmegi akylly bir oglan Selviň özü söýdiren bolsa näme etmeli? Ol bir alaşda. Düşünäý dost, men şonu diýjek. Dost, näme boldy? Hey dost, gowy dämi? Yeni bulaşdyrdım eýjan, bagşla dost. Aýryl saray. Doğruda da aýtsaňam bolan agay. Bugün ýara bilmedim ay. Ynha täze işmailnamalarym şulardan ibarat. Men ýene bir gede gaýtalaýan. Men öz ýollaşyk edýän döwrümde diňe öňe gidişlik bolmaly. Onuň üçin näme gerek? Tertip düzgün, agdybirlik gerek. Düşündiňizmi? Düşündik. Bolýa. Vay Cemalcan, geldiňmi gaýdym? Gel hani? Gelnece oynasaňa geljek. Bolmasa da men mektepde ýadadym, öýe ödüp ýatjak. Vay oynar Cemalcan. Meňem ýüregimi tawatyrda, ýadak geldiňmi? Torbaň aýyr, häzir barýar. Torbagyň aýyr. Alo? Jerenjam. Cemal, yine size baraydı diyen. Ata şu seni bimada diyen ya Allah. Vay, gelsin ýenece, gelsin. Ziyan ýok. Vah, onna da günne gatnap durda. Jeren ýennejemi gowur ýenniye. Gaty görmäg çağamdan. Ziyan ýokla. Cemal'la näme otgoraýyn? Öýkelesem ykballan öýkelemeli. Bildiğime sene Cerencan. Ine netip bolsa teňe möýüňe akça bäbek beder. Artık yumuşak mı acım hatırladı? Elbette değerli, son şey senin elimde ama şunu seni tapyatsa o. Öz otonda olan vaktin yok zaten hiç yaşanam o. Bize de evin yatma şu üstüne şeydir. Şular tatuda aklat, gelen müşterilere de var ha, 50 mercek tezis deyip satacağız. On sonra mara münasip mebelin, hem mebelin sen münasip derdin ha o. Özüne başka tapçı. Başka tapçıdığına hiç şüphem yok. Yani yatyan vaatına taplap verdiysen yüzü götürmünen aşağına taplap bilmeyeceğine. Ondan giysin evet yani artık. Mahım, başlaň tapşyran işlerini diýene nä dersiň? Diýin parýan niseňe boljak? Bolýa. Garaşaý, bilerek gidelim. Bolýa garaşaýar. Mahım, täze başlamaz diýsen bagtly nesibe adam bolsa gerek. Belki.
Bu pikir nerden gelip kelläňe? Ay umuman çaklayanna. Yaşaçyk bolmagyna garamazdan bir uledaran başlygy. Elinde işgärleri bar. Ağzından çıkan söz derrew durmuşyna geçýär. Gara durmuşda gamlanmaga sebäp bolmasa gerek. Durmuşda öňümde goýan ähli maksatlaryma ýetdim. Hatda kakam mardularyny hem amala aşyrdym. Watanyň jogapkärligi wezipelerini hem hyzmat etmek borjyny esip etdi. Ýöne içimdäki derdim barha artýar. Ynha işden ýadap baranda gulaňdan çekip oýnaýar diýjek perdendiň bolmasa durmuşdaky bar ýeten sepetlerim öýdürini görmek kyn eken. Hey Cerencan, baranda senem ýylgyrsaň ýylgyran bolýan bolyn. Yüreğim ağırsyny çekmeli bolýan da. Ey Iqbal, herne can sağlık bersinne. Alo. Alo. Selvi. Gelin soňk gerek düşünşäýeli. Yok. Bir de yem düşünçtük. Men rady değil. Selvi. Wepajan, oğlum. Gününden geç gelmeyen çıkardıňlar. Ya men göwnüme mi? Göwnüňedirler kaka. Turganlaşykda oldum. Men sen tälimçiň bilen habarlaşdym. Sen buna mursat alyp gaýdypsyň ha. Ya ýene başga da bahanalanmamy? Neme kaka? Mesut. Ataň bilen jaňlaşjak. O garrapdyr. Ona el güýji gerek. O wagtda ataň mallaryny teretmäge kömek et. Kaka turganlaşykda. Düşündiňmi diýär men saňa? Hawa kaka, düşündüm. Akmarat. Wipajana beýle daramasana. Dagy men näil daramalymyşym aýt. Sagat 12 boldy. Oğlum bolsa köçede. Hemmesine de sen özüň günäkärlay. Yeke walam, yeke diýdäm diýip. Öý işlerine ne mayap, nälik kiretdiň muny. Erkek adam kynçylyk görmese, ýyle peýda segmez. Bolýala. Cemaljan oýanaýmasyn. Ujipsiz jadadyň üstüne men bilen tersleşdi. Ya göwnüne başga bir wamka. Ay yok. Kimden çyksa da Selveden bir wepalyk çykmaz. Bärde başga bir mesele bar. Wagt derek. Men hukman suud ederim. O men rady bolmajagym bilip, şu meseleni gozgap menden daşlaşmak islendir. Göwnünde başga biri bardyr. Ýöne ol adyna münasip wepaly bolan ahyry. Yok, beýle däller. Bu ýerde başga bir sebäp bolmaly. Wagt geçdigiçe o menden uzaklaşar. Ýöne men oň şertine rady bolup bilmem.
Sağ ol, sağ ol. Ata diyene, Hov. yan gelimiz can etti. Hova. Akmuratcan, Vepacani, ova, yanıma deyivermekçi. Ol Vepacan lelktir edip Halid depelerine çıkardılar ha. Hey. İnnem onu işe uğrantın, taplansın ne bunu beri uğratacak bolyandılar ha. Gelsin bakalım. Gelmediğine de ken vaxt bolla. Ine, Hanalanı. Akmuratcan ediye. Oğlum, Ece salamu aleyküm. salam salam. Qowum ýagdaýlaňyz? O da şükür gowy. Ece. Kakam ýanynda mı? Ine yanımda otur kakanım. Kakam ýanynda bolsa, kakam bilen bir salamlaşaýyn. Me, Akmurat. Kaka salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Oğlum, sağ gurunluk mudur? Şükür, gülýaly kaka. Özüň niçik? Şükür da ya. Ne bilemeyeceğim bile çay içen olup oturuyor. Yer ödünüz neyli? Hem içerler sağlık mıdır? Sağlık kaka. Onu ağıtıklanmam. Hem sağ gurunluk mudur? Şükür, gow kaka. Hay bor, sağ gurun olta ol ya. Yoksa da sen ol. Ve paçanı beri uğratacak diyene kenin o. İyilik midir? Howa kaka, eýgilik. Owada size kömekleşäýsin diýdim kaka. On soňam Wepajan soňky döwürlerde öýe giç gelmän çykardy. Özüň bir krak tutup Rahmetiň nämedigini öwredäýsin diýdim kaka. Rahmet öwretsen diýsene. Näme diýen kaka? Bor ol. Uğurday verik. Ha, bor kaka. Bolya, sağ ol, sağlykda görüşeli. Bor ol. Ana bor, tidem sağ oturum. Ine gördün mü? Her kimin diýen çakım çak bolup çykdy. Atyňy bäri uğurad ya. Rahmet öwretmelmişin oňa. Hay. Hay gelsin. Gelsin. Bizim iller ýal haçan ertierlige çağalanmady naharlap, çağalar wagyna mektebe gider kak. Yine de şo meselemi. Hiç içime tygdyryp bilemok. Men özümi sen öňünde günäkar taýan. O nämen günäkary? Ýazgyt durmuş yklalýan atdan öňe şek bolýanmy? Ya men sana ýekide günäkar göz bilen seretdimmi? Näme üçin beýdiň? Sen näçe söýüp edilediňçe, şonça da ejidleýän. Seni baht edip bilmeýänme gynanýan. Şugurun aýtalýan insan sapar bolsun. Men bagyt diýip sen özüňe düşünýän. Men sana etenim üçin özüm bagtly saýan. Başlık. Sen başlık hökümünde ulağın eğilinde oturmalı. Adamın durmuşda korunu ulağını iyişe diyemi. Fırloğu, men işe kısanyan. Bor başlık, bol ya. Aşır, yankı gatıranan üçün bağışla meni. Yankıma sagadı başga wagt berenem bolsaň men düşünürdüm. Keyfim ýokdy. Başlık, näme derdiňiz bolsa aýdyň. Belki menem kömegim deger. Bak, eger sen kömeň degse, olmajak näme? Sağ ol Aşır.
Bor başlyk. Hawa gençecan, siz dinleýäs, aýdy beriň. Näme gyýdym? Ine hapit bakym toy tutjak bolar. Ondan özüň bilýäňä, toy tutulanyny öňünden näçe öňünden taýýarlyk görülýärdi. Ine her kim bir zat ikenesi gelýär. Şoň üçin ine men gelinim ma, gyýdym ma, umuman eltilem ma, barýmy bir meňdeş, bir reňkden, bir matadan köýnük tikinjek bolýar. Bolar gyýdym şo. Elbetde bolar. Tüýs ýerine de geldiňiz. Häzir kömekçim sizi aýlanyrar. Matalan görnüşler bilen sizi tanış eder, arkaýyn saýlan, toýuňyza gabatlap dikersiz. Tugeleme. Onsoň çağalym, gelinim gelse, hemmesini ýeke-ýekeden ölçäp, ölçegine görä dikip berersiňiz-de. Elbetde bolar, gatar gaýyn boluň. Şu münasip modeller öýünü diňe bir adamyň ölçegine görä däli, adamyň ýüz keşifine görä, daşky sypatyna görä ýürüýti surat keşlemiz barda. Vay, tugeleme. Näme mi gyýdym? Adamyň ýüregine görä de köýnük dikip berbilýäňizmi? Wah, diňe şonu edip bilem zokda. Şeýlemi? Ýörene gyýdym. Matalar görkedim maňa. Çay içmediňiz-de gelince? Gyýdym. Şu süýçüler ýanyma talay. Öýde baryp arkaýyn çay içýär. Diýsem özüne çekici gyýdy eken-aý. Yo, sağ olun. Maňa hemişekiler ýaly gowaryan tordum bilen almaň şiresini oýaýyn. Ýam, Ahlat, senin berdiňmi? Bilen bolsak bile gaýdyrdyk-da. ay ýok. Men aýam gaýdyp barýadym. A sen näme iş yapýorsun? He, men Selvi Joramyň ýanyna geldim. Gümür ýamar edip çay içäýär ýerlidik. Salam. Salam. Onda siz arkaýyn oturuň. Ýöne bolansoň maňa jaňat. Özüm jogap ederim. He, onna hatam oý. Jorajan. Başlykyna şu görýän ilişiňizden biziň öz döreden zadymyz. Tugeleme, gatowy, odan eken. Sağ olun. Bu işler başga modeller öýlerinde edýärlermi? Ya diňe biziň birleşigimiz edilýärmi? Ýok, ýok, başga ýerde tap bilmersiňiz. Öz döreden işimiz entaksyrnym hiç kim aýdam zok. Biz milliligimizi ýoýman, onu hasam döwrewaplaşdyrýas. Olmalsam şeýle, berekella. Dowam ediň. Bolýa, sag bolun, sagaman işleň. Bolýa, sağ olun. Gelnece. Men şunu mahawet etdiýdim däl. Näme diýsen gelnece? Gışda özüni ýyllyk taklaýar. Şeýlemi? Tomsuna bolsa özüniň salqınca kowazy bilen janyna ýakyn berýär. Gowdugyny. Görämini. Ine şu oturan gyjaşymyň mebelleri. Şolar bilýäňizmi? Dar jaýlar üçin niýetlenen. Olan täne üçin diýende açyk renk. Hawa, açyk renkem dar jaýlary bu diň өлkede adaýynlece. Vay, onu şol açyk renkli mebeliň bilen haşy gışda ýyljak taklaýan. O, ýyljak taklaýan. Tomuz terginjek taklaýan bilen ikisini alýan. Alýan, ikisini alýan. Hawa. Ine go pikir. Biýaky olaýdy. Ola bolmandyr. Ya başlamalyk keniň, ya da taşlamalyk keniň. Başlam dedi. Taşlam dedi. Iň soň ödüm alaşsyz galym. Ol ikisinem duýdansyz aýtdy. Sen onu radylyň beräýmel keniň-de, ýüregiň beýle onu söýýän bolsa.
entek erdämi näme? Özüm söýýän adam ýekeje teklifine näradelik bildiremde taşlamada. Bolýala Selvijan. Bir derek öýkölüşip ýörmäň sene. Al eliňe telefonuny oňajaň et. Goýsana goý. Özüň bir zat diýseňem, gözüň başga zat diýär. Al eliňe telefonuny bir gedek jaň etip gör, ýüregiňem diňläp gör, ol seni hiç ýalňyşdyrmaz. Yok. Bolýa sag bolun. Goşuňa ma kene. Ay ho. Ay sen bu güçüňe haçan geljek? Bilmedim de. Kakam kötü ýadylýança, atam menden ýadaýança. Ay bu kan uzağa çekmeýär ay. Kim bilýär? Tüýs wagtynda gelaýdy goýan dost. Awtobusum geldi. Awtobus bolýar. Oha. Gel gyzym. Sen näme işleň berdi? Ejem ýetirdim. Nirde ýetirdiň? Bilemok. Ýör men taňa süýçük beren, soň ejeň bile gözlär. Bolýam? Al gyzym. Ýör ejeň bile gözläle. Wee, gyzym, berdemitin? Siziň gyzyňymy gelneje? Howala, ýüregime ýardyň. Sag bolun. Eje daýmaňy süýçerdi. Sag bolýdyňmy gyzym? Hawa. Diýdi gelneje. Çağalar söýýän mehriban adam ekeniňiz. Siziň hem çağalaryňyza uzak ýaş bersin. Näçe çağaňyz bar? Wahy, gamlanmaň. Bolar nesip bolsa. Biziň hem ilkinji perdendimiz 7 ýyldan soň boldy. Hemme zat gowy bolar. Sag bolun, aýdanyňyz gelsin. Bolýa, sag bolun. Sana gyzym sag boldy. Sag bolun. Bolýa, sag bolun. Sagaman işlem. Ýere gyýlar ogur nire? Men äylki işäk et, soňam Selviň öýüne düşüräý. Bolýa. Salamu aleyküm. Vay. İnim can. Balacığım gelipdir hem. Vepacan gelipdir. Geldin mi tağaman oğlum? Sağ ol geldim. Ne ilyadayla. Oha. Bahadır. Ata salamu aleyküm. Barlatan. Oğum ýadaylan. Aleyküm esselam. Yer tavurun geldin mi oğlum? Geldim atam, geldim. Kakam dağım tavurunluk mudur? Köp salam aýtdylar. Tuveleme. Oğum oğlum. Yör hani. Yörün girelin. Oğum ödümü? Oğumu jadalyşlaňyz. Yör.
Ahym, başlyk düýün kiýgnakda sen çyna bilen öwdi. Ne ettin ay? Hawa öz işine usat, müşterileňem dilini tapýar diýdi. Çyndanam mı? Eger çynım, inanmasaň Resuldan sorak göräý. Yok la, şondan da sor diýmesen ay. Sorjak ya. He näme boldy? Öz ýeniden bolup, bize de gulak asmadyk bolup. Hayran alyan şol bolany men. Aslında var şol bolany. Halayan adamlar wamka. Uyam? Men şu wagtda size tarap geçmeli. Birden ulagdan kötençek bolsaň men seni alyp gidän. Yok oğlum. Gıydımı da ayda yılla bir gedek gelýär. Yollaşyndanam jogaplyk aýtdy. Entek bir gün berde bolar. Sen arkaýyn gidiber oğlum. Bolýa, boraja. Özüň giň tut gıydym. Durmuşuňdaky perdentedlik adamlara bolan garaýyşyňy ütkedipdir. Göwnüňi belentde sakla. Entek näme ýaşyňa? Hemme dat gülýany bolar. Düýün joran bir lukmanyň salgysyny berdi. Ertir şoň ýanyna gitsekdeni. Belki käbir maslahatlarynyň peýda etdiler. Bir hil halen wer ünselen bolyn. Ýüzüňiz gamdy? Ay ýokla, göwnüňizde dur. Dogrudyr bolyn. Ýöne göwnüm men alaýanokda. Şu ýeräkde duraýyn. Öýüm şu ýerde. Sağ olun. Sağ olun. Jeren? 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 Bah. Nire gittik ha? Jeren? Merdan, meni bağışla. Senin gustolu gözlüğüňe seredip gezip bilmen. Biz durmuş hakyna täzeden pikirlenip bir netije gelmeli. Men ejemlere barýan. Ertir geýjek eşikleň törkü jaýda taýýardyr. Sag bol. Tagaman gep. Giýjäň rahat bolsun. Gidäýdim ka. Cerenenece. Cerenenece.
Cemalcan, gel kızım. Ay tuvalimi. Merdanay, bugün öýüňizdiň ýapyk durdy. Jeranen Cemilen oýnamana geldim. Tapmadım. Jeren gençen o vakti. 2-3 günden geler kızım. Näme üçin ötdi? Bebe galmak üçin gitdimi? Ay bilmedim de Cemalcan. Aytman gidipdir. Ve pada ötdi. Jeranen Cemem gitdi. Indi men öýdeye ködüm malum. Merdanay, birden Jeranen Cem bebe çıgarsa, soň men bilen oýnamadmy? Elbette oynar kızım. Onunla da biz köpçülük gol oynarız. Bağışlarsınız-da. Şo wagt öýüňizden uny daýypdyr. Ýani ýok. Kaçyny size gowşurayın. Ýoluňyz düşen wagty şo men düşüren ýeriňe getirseňiz kyn görmän. Özüm alyp galaýaryn. Bol ya. Erti men boş. Gel gowsy şo restoranda görşäýeli. Şonu telefonuňyzdan alarsyňyz. Uy, telefon gowşurmak üçin restoran näme gerek? Ay. Inni telefonuňyz eliňizde täzeden gowşýa. Onu çaýjagy bilen bellemesek bolmaz. Başga bir tapan bolsa näçe çykdyňyz? Ay, borda onu. Onu ertir şo ýerde 15:00 garaşak. Telefonum şonu alarsyňyz bolýarmy? Bolýar. Bor, sag bolun. Vepacan, tur oğlum, tur. Beni ayat şo. Han tur oğlum, tur hani. O bütün o ve yami işin deyip böyle ho. Kim aydarsan o kul Mehmet Çakkı'nın ağtığı deyip. Han tur oğlum, tur. Hay oğlum ha. Tekiz olanak deyip tamam sen nemine 9 nazarla uğrarsın da. İyi turan işinden ninar deyiptirler. Yürü hani, tur. Bütün il ayağı üstünde ağırayın. Hani yürü tur oğlum, tur. Ha tur da çık buranı el yedin yuh. Kime de bir çayna edineli. On tamam bunu kime de ulu işler karışıyara. Ha tur oğlum. Bunu kime öýüňdaşlar aratasılığı işini geçirelim. Tur. Tur oğlum. Alo. Salamu aleykum başlyk. Wa aleykümselam Resul. Gowçulukmy? Owa gowçuluk başlyk. Bugün edara gelýäňizmi? Men düýün aýtdym saňa, bir kisan duguşugma men erti bararyn. Keýpinemi? Başlyk gelmeýäniň ziýanam ýok welin. Şu edaramyň soňky sowda ýagdaýlary bardy, habarlady innidim. Näme boldy? Soňky getirilen mebelleriň böwrünler has bolan soň aljylar bilen ulalaşmak ýagdaýlar kyllaşýar. Sowda ýönküsünden kesepese gaçdy diýseňem boljak. Çaldyrak başga çykalgalar tapaýmasak edaramyz kyn ýagdaýda. Bolýa düşündim. Tekliplerini taýynan. Erti düşünşär. Bolýa.
Ine dost, şu kapıları mene öýüň apsy biljekke. Onda näme apsy? Bular hakyky bagtyň apsy. Be. Ine seret, gel beri. Ine şu kapıyı, inmek şunu alayna. Ine şu kapıyı alıp öýe daktym boli. Aha. Allah üçünden iyice fauçulu etti. Tuğulama. Ine bu kapıyı öýe şu kapıyı daktık golün. Gol üçünden şu kapıdan ayal oğudan gelin. Be. Tuğulama. Ine seret, bu kapıyı seret. Bu kapıyı daktım golün. Dakan önüm. Bu usluk oğlun olayıp havar elle. Gol üçün estemölün. Odan akçı oğul verip elli. Tuğulama. Maňa bu gaplaňy da gerek däl. Sebäbi men öýlenen. Ha, öýlenenmi? Hawa. Ýöne bu gapyňyz oğuza gap eken. Gülýär gapy. Ýöne çağa mesesini aljak bolsaň, häwa üçün nälenim dokuda çekken wagtym bolay ya. Hanymy bilen maslahatlaşaýyn men. Onsoň siziň ýaňyza geler. Yok, sen maslahatlaşak bolup oturma. Al kirip dakka, soň oturdu, maslahat et oturuydu. Arka. Ýok, onda da men aýmyzdakylar bilen maslahat edeýin. Al gitdi, soň maslahat ediber de. İlk bilen maslahatlaşaýyn, onsoň siziň ýaňyza geler. Bolýan, maslahatlaşak geläjek muny. Hawa nesip bolsa. Bah. Maral, oğlun bilen habarlaşdyňmy? Hawa. Dün habarlaşdym. Näili? Düdelsek diýämedi? Düzelmedi ýaly näme? Ýoldan çykan oğlumyz barmydyň? Bolaýsyny. Gaýnym bilen habarlaşdym. Gül ýaly. Ýejem zanýan bolsa dogrudur. Ýöne we pazany görürsüm gelýär. Bu wagt näme diýäkä? Ya ýaltalygyny edip ýorgondan çykyp bilmän ýatyrmy? Jaňatyk göräýdenmikem? Belki öýkü ýazylşar. Salam. Salam. Bağışlarsyňyz-da, kän garaşdyran nälerni? Garaşyňa diýen adama garaşmak kene mar kynal. Geçin. Bolýa. Ine, siziň telefonuňyz. Hawa, ýadymdan çykaraýpdy. Ýani ýok. Özüm bilen tanşysam, adym Ihlas. Kek joraňyň agaty. Şeýlemi? Ine saňa gerek bolsa täzelik. Alyň, bu da siziň halaýan zatlaryňyz noş bolsun. Uy, Ihlas. Görýän bolan siz gaty sen çoglany meň diýäňiz. Ýöne ödüňizde hiç zat almansyňyz. Maňa gerek zat. Bu wagt men idil garşymda otyr. Bağışlaň, men gitmeli. Näme siziň göwnüňizi yaramadymmy? Ýokla yaradyňyz. Ýöne göwne yaramak diýen düşünjäň iň belent nokotyna baýdak diken oglanjaň edi. Bağışlaň. Alo. Salam. Salam. Gowy ýagdaýlaň? Näme diýäň? Nirede?
Ata, bilýän men näme kakam size goýberdi. Ay, etmesi bir iş edensin-de. Düdügülük edip beröňde bara taňana bark gelip kakyň bäri uğratmazdy. Ah. Eden bir ütköşk etmişimem ýoklu. Sen oğul, en tegem eden etmişine düşünmäňsiň. Ondan sen oğul, bardady bek bellegin. Eger de sen ýaş wagtyň akyl paýhada ýermeseň, ol ulalan çağın hökma senden aralar. Hey oğul, basmanyň astynaky hemme zatlar amanatdyr. Ýaşlygam, garlygam. Şoň üçin oğul, olardan öz wagtyna akyl paýhat peýdalanmak gerek. Bardada düşünden, ähli işleň başy kiçik işden başlaýan oğul. Senin bugün kiçädime diýäňe gynanma. Olar ertir seni has uladymlar etmäge erter. Her nesip bolsa oğul, her tiröýüňe dolanarsyň. Men şaýdanlarym hemişe gulagyňda ýanglanyp dursun. Bor ata. Havada şkayıp yandırma beni, sen yüreğimden... Asır. Hav. Başlık nerede? Başlık. Hav. Karasınıyım. Verdi yoğunum için ne olayması? Ağam oynayacağım şey etmeyelim ait bolyara. Ay ilim, sen şu başlık sorayanın birincisi olsun. Adam yani ait bolur ho. Saçım hüzzürün ne kadar geliyorsa. Bir düşüneyin de ho. İlim, başlık men el telefonuna pastırdım der. Kaytan menin sürücüsü, sürücüsü. 4 bugün düşünýän mi soňa? Hawa. Gayrat et menden sonra maksady. Men suwat gaharym gelýär. Hey bolýany. Nxay kepde bäri iş meselesine ýekeje edem gowy habar eşitmedim men. Size iki sam sowal. Biz nädip şu ýagdaýa düşdük? Nädip şu ýagdaýdan çykmaly? Men bu iki soraň jogabyna döwdüm jogap berem. Bu ýagdaýyň ýüze çykmagy şahsy meselelerimizi öňde goýup, işdäki meselelerimizi ýyda süýşürmegimiz sebäpli. Ýanky meseleler bolsa, edara meselesinden has möhüm boldy. Resul, sen Suray bilen bilelikde täze mailnamany düz. Adamlaryň has isleg bildirýän mebellerini uran. Mahym, sen bolsa, men sürjüm aşyr bilen bilelikde dokma topluny baryp, täze matalaryň hillerini uranyp gel. Bor başlyk bolýar. Gelme dayı. Gelmen geç dayı. Baştal ola. Başlaň. Sizem garaşdyraýdym eýän azajyk. Yok, 2 saat çıklay. Täze nurlan matalar elme berdiler, şoňa gümenim azajyk başlaň. Onu düşnükli. Sen wagtyna çykdyň. Öýdäki matanmana gitse gelin oğlum. Özüne göre dokodýam näme? Şonda munasyba getiräýmelle. Tiýit kömek ederdik berdi. Yok. Daş ettin. Bizim edaramda gelaysa, iki başlığın arasını katlap helak olurdum ben. Yürü, gittik.
Ýekejemit. Alo. Gowmy dost, näme çeýliň alaň oňay? Başagy bolumlay. Şuwa ýerde epbiyorum. Nirde? Oňda. Sen näme bilen okmy özüň guratyp goýardyň. Aho, ýa öýüňe jaň edemde Cemalcık agam geldi diýdi. Ýok ente baram o. Cemalcykdyr da değişýändir. Bolýa dost, şuwa ýamda atamma. Jaň ederim. Tuwalama, şähere geleniňden habarladymlar känüden. Ýokla. Dostum Juma. Ýeron soň men ýoklugymda näme täzelikler boldy? Ay ýok, üýtgeşik zat bolmady. Ýöne gatar we ýüregimizde. Şey diýsene. Buna bärden aýyrmaly, sakla şunu. Bu köýnüňem şu çagaş ýerini düzetmeli. Vay, magam seret bu köýnüň. Soňky dikilen köýnekde. Kim dikdi muny? Gyýlanma dikdi. Maňa gelşer Owa gelşer köýnek. Renka mowdan. Şeýlemi? Atoga wardym daş köýnegi. Şeýlemi? Baranna. Men gideýin. Salam Suray. Salam. Salam ahım. Arma wörin. Salam Resul. Bar bolun, gelin geçin. Geçip oturmayın. Men şu köýnüň bahasyny biläýin diýdim. Edil bu köýnege biziň täze işimiz. Entäk dolu bakasam ketgitlenok. Ýöne gymmadrak bolmagy mahmal. Isleseňiz o taýda el ýeterler ammar. Neme mahım. Şu münasip modelleriň bir şygary bardy. Näme şol ýatlatyp goýber? Siz iň gowsyna münasip. Welin, näme gerek bollal? Ana men sowgat etmeli adamym. Iň gowsyna münasip. Şoň üçin şu köýnüň bahasy keskitlenýänçe men garaşaýyn. Sag bolun. Sag bolun. Inni işlerim uğruna. Biraz din jaltamam boljak. Mende bir gowy pikir bar. Aýdany? Gel din jalyş boş geçirmäli. Gowduny näme deli? Paýtagtymyň owadan ýerlerine daga teňin aýlanaly. Biraz gowunyň açylar, Jemalyň ýüregi ysma. Belki derdimde şifa bolar. Daň arasy gowaty. Belki. Men arady. Menim radi. Vay. Häzir öýden täze gelmeýik geleýin. Dur, Cemal, häzir gidemiz oga. Vay. Geriň. Salam Resul. Wa aleyküm salam. Gowmy ýagdaýlaň? Gowy. Başlygyň ýerine sen alypsyň diýip eşitdik bolýan. Hawa dogry eşitdiň. Näme hyzmat? Ay şu ertire ruhsat gerekdi-de. Näme ruhsaty? A sen bilýäň owal işde hasap etip meselesine biraz aksaýanymyzy. Sen gowsy gitdi, ol arada satylan mebelleň hasabyny dolu we dogry çözüp men ýanyma getirip, ondan men pikirlenerin. Başlyk bolan bolaýşyňy. Wezipe diýilýände dostuňa mit götürsýär. Artykcan. Ine tek ruhsat hatyň. Men aýdaýmän la bular ýalak. Möhüm meseleň bar bolsa. Özüňi tonjagyň bolansa, Suraya diýýärdi. Suray.
Senden maňa ruhsat gerekdi. Men size näme ruhsat berip bilerim? Ejemi sizi uğratmana. İyi balacığım. Oy Paşan. Oğlum nire howluya? Qassan mançygy berdi. Tuğanla şu ötmel kakı. Gücayan. Nire? Wele traya tuğanla şu kakı. Atam aytmadı mı? Aýtdylar bolýun. Mene ýöne degişip ýaňtylap aýtdym ba kaýtdym. Ha, mundan gelip çykdy. Bolya sağ olun. Gittim. Ýöne senden wele sportçy çykar mı ka? Bitetseninni. Öňe oňa ýaltadyk gün bermedin. Inni bir işin başyny tutan soň oňa gollaw bermekden geçen. Gaýta ruhdan sürýäňe. Özüm gowulýan näme diýänimi? Ine men aýdan sözlerimin netijesini görersiň. Selvi, salam. Ahlas, salam. İşe barýanmy? Hawa. Ýörün näkideň. Ay ýok, az gal, özüm bararym. Ilinji qulak waky näme ýörep gitjekmi? Ýörsene. Gije galarsyň bolmasa. Ýör. Ay boldy. Yüreğimde sevgi bilen, arzu bilen, şatlık bilen, yaşasın ilmidam çeren. Erdemimde akbak bilen, yüreğimde sevgi bilen, arzu bilen, şatlık bilen, yaşasın ilmidam çeren. Her gün akbak bilen, erdemi sevgi bilen, arzu bilen, şatlık bilen, yaşasın ilmidam çeren. Ertirejem size barýanlar. Gelivermeli. Çay çorumuz taýardyr. Çay çörek üçin baran oklara. O da taýyn.
Jeren. Cemal. Jeren. Biz Ceren'en Cemil'in bu kuluyum oynayar. Şeyle mi? Hawa. Yor onu benim gözleşeğim. Yor. Cemal. Ho. Yok mu? Yok ikeni. Yor onu ocağım göreli. Yor. Cemal. Ferhat kıyım. Sen aşağınan ol. Benim beğertine. Olaya mı? Ceren. Çağı bilen deng olup durmada çıkaydı. Aşkhanada da yok. Yok mu? Yok. Yor onu ocağıydı da. Yor. Yor koy. Ana tapta. Aytmam men sana tapar dep koydum. Ne bolly? He, Ceren'en yaran yok mu? Ertirin ödüne Lukman'a görünmeli. Ne mi çüp? Uyam. Selvi diýsen owadan gyýda. Yer bolanda näme? Ine sen pikir edip gör. Nidip bolsa men oňudan toý etsem. Ol heme saňa jogary bolar. Hemem gelinece. Wi, çynyň bilen diýäňmi? Howa, ha? Wi, muny, on halyş ýan ýigitiniň bardygyny bilýäňä özüňem. Bolanda näme? Gyýdy bar gyzyl gullurda. Ýygy mahfuz bildirýänler kän bolsa da, onu bagdan diňe bir ýigit ýolup biler. Sakla ulag. Näme ol? Sakla diýän ulag. Agdyndan beýle sözler çykyp bilýän adama aga diýmegem aýyp. Sen biraz ýüregiň kiriljek bolupdyr. Sen öňkü hlasa däl. On soňam Selvi kimden geçdi wepadan geçip bilmez. Şonu bilip goý. Salam. Salam. Gorunman gyýdym. Han Hawa şonu diýmeýär. näme? Geçen edek gelemde köýnek tükdirjek bolamdy. Han şonu bir gelin bilen duşdum men uzyn boýunça nirde otyr şol. Näme hawa diýip otyrdyň? Aýtda nirde otyr ol. He, nirde bärdimiň? Gelinece salam. Salam gowy gyýdym. Hawa, gowy. Sen näme şol sen köýnek tükdirdin men? Hawa. Ay gyýdym ha. Näde aýpsyň? Näme? Hey beýle de bir eýtmek borma. Bu goňşulam, joralam, bywara, eltilem, bar ank bolla. He, näme bolgence, näme bolalar? Vay, ol köýnek tükdirmämen ol sany. Oo, 10 sany köýnek tükdirdiň. Erwet bolmy, näme dikilmedimi? Vay, ýok gyýdym tersine gül bolupdyr, gül. Wah, gelinece. Tasiromdan tutýady. Şey diýsene. Oo, şeýle bir gowy dikilipdir dägyýdym. Agy birini tanamasak näme toýda bar? Gatawdan bolupdyr. Yene toý bagyýdym, yene. Ozaň men saňa geçen edek bir renk görkezdim. Şo taýda durdy. Yene köýnek tükdirenlik gitdimi? Şo taýda. Owadan renk. bolýa, Ýör şol göreli. Hokman, hokman. Näme şey dip durdyň hokman diýip ýör da. Vay bor, Ýör da wagt ýok, bolla, gelinece. bol. Ýalňyşlyk üstüne ýalňyşlyk. Biz hemişe
in gowy neçek bolup ýalňyş ýaz. Men eden ýalňyşlygym ýeterlik. Ýöne sen bir beýtme. Selvi gowy. Ol sen çyn ýüregi bilen söýýär. Eger şeýle bolmadyk bolsa-da, ol bir ýa men öýümiň törüni bederdi. Ýalňyşlygy düzedip bolýan wagty, onu ýeniň ýalňyşlary bilen baýlaşdyrmak gerek dämeki diýen. Selvi men uýamyň jorasy. Ondan artık berde hiç zat ýok. Bagtly bolun. Näme? Siz Hamila. Näme öň habarsyzdyňyzmy? Ýok, göwneti ýalňyşan nerdiňiz-de? Men ýalňyşan bolsamam, tehnologiýalar ýalňyşan näler? Ine siziň barlagyňyzyň netijeleri. Aýsana, näme habar? Ha? Biz bäfejik garaşýar. Doğrudanam. He? Urra, bizim öýümüze bäwejik gelýär. Men şol günden soň hasy berk düşündim. Ähli sünniň başynyň anam bilen başlanýanyny. Hiç il mümkinçilik ýok bursatyny hem anamyň elinden bermek gerek däligini. Söýgi, dostluk anam bilen has beýge eken. Anam ýok ýerde olar hem ýok. Anam bar ýerde bolsa, bagtyarlyk hökümrawandyr.